Yolar Wana Hususi Kärhanasy Türkmenistan resmi ýygytýarname esasynda kiçik we orta telekeççilik wekillerine, durnukly we girdejili bizneslerine hassa ösdürmek boýunça okuw sapaplaryny geçirýän ýeketäk okuw merkezi. Частное предприятие Yolar Wana – единственный в Туркменистане лицензированный учебный центр, который помогает представителям малого и среднего бизнеса развивать стабильные и прибыльные компании. Onuň baş wezipesi kärhana ýetýän her bir müşteriniň maliýe durnuklylygyny gazanmakdan, girdejili biznes gurmagyny üçin etmekden ibaratdyr. Главная задача центра – помочь каждому клиенту обрести финансовую стабильность и построить доходное дело. Merkezin hünärmenleri biznes olgama salyp, dünýä bazaryna çykarmagy, güýçli topary we gollaw berji gurşawy döretmägi, müşteriniň içki mümkinçiliklerini açmagyna hem-de uly maliýe netijelerine ýetmek üçin netijeli hyzmatlardan peýdalanmagyna ýardam berýär. Специалисты центра помогают систематизировать бизнес-процессы для выхода на международный рынок, сформировать сильную команду, создать поддерживающее окружение, раскрыть внутренний потенциал предпринимателя и предоставить эффективные инструменты для достижения высоких финансовых результатов. Yolar Wana biznes okuw merkeziniň esasy maksady bolsa, jemgyýete peýda getirýän, ýurdun ykdysady ösüşine goşan we halkara derejesini üstünlük gazanyp bilýän telekeççileriň täze neslini kemale getirmekden jemlenýär. Основная цель учебного центра Yolar Wana – воспитать новое поколение предпринимателей, которые приносят пользу обществу, вносят вклад в экономический рост страны и способны успешно конкурировать на международном уровне. Yolar Wana Hususi Kärhanasy her bir telekeççiligiň dogry bilim, gollaw we täsirli biznes gurallary arkaly ösüşiň täze derejesine çykyp biljekdiginden anýar. В Yolar Wana искренне верит, что правильные знания, надежная поддержка и эффективные инструменты способны вывести каждого предпринимателя на качественно новый уровень развития.